Milli ykdysady temden ödürlük pudoklaryny hususiýetçiligi eýleýän ornuň dowamly giňelmegi berkadar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň möhüm aýratynlyklarynyň biri bolup durýar. Şolar wagtda munyň ödürlük pudoklaryny hususy işe giň mümkinçiliklerine dayanmak arkaly täze üsüşlere tarap namly öňe barýanyna şaýatlyk edýär. Ýurdumyň agrasyna toplumynyň mallarçylyk pudogyny hususy işe ulan gadanýan üstünliklerem munyň aýdyň suwutnamalarynyň biridir. Bu üstünlikde Balkyn welaýatynyň Gydylarbat etrabynyň şäherine ýerleşýän Senagaçlar we Telekaçlar birleşmesiniň agzasy bolan Kemiligiň gözbaşy hujuluk jemgyýetiniň mallarçylyk toplumynyň munasyp paýy bar. Hormatly prezident bilen ykdysadyň pudoklaryny hususiýetçiligiň paýyny artdyrmak, özümizde önürleýän ödürlük önüşli ekrançylyk hemde mallarçylyk önümdörgän halkymyň bereketli saçaklarynyň bolçulugyny üçinetmek babatda ýöňde oýany anyk wezipler hemde olary durmuşa ornaşdyrmak üçin döredýän şertler mümkinçilikleri, garamalary edetmäge, olaryň baş sanyny artdyrmaga ýürütilýän bu mallarçylyk toplumynyň işiniň önämli ýoly goýulmagyny biniýadyna öwrüli. Döwlet derejesinde edilýän aradary münasip zähmet netijeleri arkaly jogap bermegi hemişelik baş maksadyna öwren Kemiligiň gözbaşy hujuluk jemgyýetiniň mallarçylyk toplumy eturly tohum mallaryň baş sanyny köpeldirmegi hemde olardan alynýan azyk önümleriniň möçürlerini artdyrmagy gadanmakda gowunarjy netijeleri eýe bolýar. Toplumda häzirki wagtda edilýän garamalan başlany 450 gurulýar. Şolaň toğusyny guruly saglyan sorlar bolup, olardan her günde bir tonudan gowrak süýd alynýar. Alynýan süýdi täzeligini gaýtadan işleýjileri hemde bazarlara ýetirmek işlerimi üstünlikli ýola goýulýar. Kemiligiň gözbaşy hujuluk jemgyýetiniň sygyretini önürmeklige niýetlenen Kemili enjamlar bilen awtomatlaşdyrylan toplumy geljek ýyllarda dowly güýjüne işläp başlany, garamalan bir bada 3000 sanasyny hemde her ýyla 500 tonna sygaretini öndürmäge mümkinçilik berer. Eýem şöyle geçen 6 aýyna ene sorlardan alynan ýaş gululaň başlanyň 70-e gululanyny nazara alsak, onu bu ýerde garamalan sanyň geljekilerde hasam artjakdyna göz ýetirmek bolýar. Häzirki wagtda bu ýerde zähmet çekýän sany 50 gululýar. Ýakynlarda toplum tasamy kuwatyna çykarlaryna bu ýerde hemişelik iş orunlaryny üpçünediljekler sany hasam artar. Mallarçylyk toplumyna garagum derýasynyň boýundaky ýerlerden 500 hektar meýdanyň bölünip berilmegi, mallary ide gitmek üçin çykdyjylaň özüne düşýän bahatyny azaltmaga da oňyn täsirini ýetirýär. Hut häzir hunurda arasiniki talaplara laýyklykda 100 hektar ýerde ösürilip ýetişdirilen ýorunjanyň hemde 200 hektarda kemale ýetirilen Mekke jogonyň günlük ýygylyp terlegi bilen mallary berilmegi, alynýan süýdüň möçürlerini artdyrmaga hemde mallaryň semizligini ýokurlandyrmaga mümkinçilik berýär. Ýere gelende aýsak, bu öňde barçy toplumda häzir hunurda garamalar üçin has ýokumly iýmuran Mekke jogony silosyny taýýarlamaga talaba laýyk ýola goýulýar. Kemiligiň gözbaşy hujuluk jemgyýetiniň mallarçylyk toplumynyň hünärmenleri döwrüň talaplaryna laýyk gelýän mallarçylyk toplumlaryny gurup, olaryň maddi enjamlaryny biniýadynyň putulanmagy üçin ähli şertleri döredip berýän hormatly prezident bilen arkadaşly gahryman serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.